Eý jemagatlar! Hudaý Taala şu tebigatynda goýan bernamasynda şu türkmen milletiň üstünde goýan zatda türkmeniň sadalygyda. Özüne görä degdim-gaçdymlygy bolsa bolar-ha, ol öz ýerinde. Emma dünýe bilýä türkmeniň bir hususyýatynyň biri dogruja gös-göni sadalykdyr. Oňam imanda-da, musulmançylykda-da kim dogry sada gön bolsa, Allaň yşkyna we Allaga basym ýetýär. Ýagny basym öwlüýä bolýar şol adam. Basym teberrik bolýar şo. Şon hokgy derkar ýok-da. Magtymguly şan aýdýar-da, Nä mukdar belindäň bolsa yhlasy, şol gadar açylar Hakyň dergasy diýýär. Eý jemaat! Emme zorba-zor oňmyň agzyna ökünip, zorba-zor öz sadalygyndan çykjak bolsa, ýa öz işläp ýören ýerinde, ýa öz okyp ýören ýerinde, ýa öz zindigi, öz ýaşap ýören ýerinde o tebigat bilen, özüniň tebigaty bilen dawa etýär, ondan çürim şikest iýýär-de. Ýagny näme? Ýagnysy görnüp otyr, hemmämiz gowy düşünýäs. Bir türkmen hamana bir şähristana, ýa-da öz şäherimiziň içine, şäherleň içine göçýär barýar-da, bir obadan, sadalyk ýerden, oňa paý töweregini gözleýär, Nämemika diýýär, näme boldumyka diýýär. Öňki sadalyk bilen gitseň, şäherlerde ýaşasaň-da, obada ýaşasaň-da, sen bereketde ýaşajak-da. Oňam töwereginiň agzyny ökünjek bolup, çaý-suwunda, kaşyk-çaňňalynda, öýünde, owadanlygynda, hal-halçasyna çeli, oňam bikülli äsapdan çykýar-da. Ýagny äsap bolýar. Zindigisiniň süýjüliginden çykýar-da. Oňam soňram, dikkat ediň, soňram bir hetde barýar, indi hamana sadalykdan çykyp barýar-da, hop, sadalykdan çyksaň-da sen, hamana myhmanyň öňünde sadalykdan çykýaň diýjek-de, Indi soňram bir hetde barýa, är-heleýiniň arasynda-da şu herekatlary, şu tekellufata girjek bolýa. Nämä gerek şo? Ýagny aslan hakyl däl şo. Älhi, är-heleýiň arasynda, ýagny ahyr adamyň rahat bolup oturmaly ýeri-de är-heleýi, rahat bolup ýaşamaly ýeri-de, şu ikisiniň arasynda-da zorba-zor bir tekellufat bilen ýaşajak bolýa-da. Ohm ol zindigiň süýjüligini aýyrýar, hasta etýär o zindigi. Ohm bu gürrüňler bir din mejlisine nämä gerek? Bir din mejlisine şoňa gerek. Eý jemaat, şu din gürrüňi şul aýdyp duranym. Indi gel imanyň içine musulmançylyk, imanda-da adam sadalyk bilen, arassalyk bilen, dogrujalyk bilen basym Hudaýyň yşkyna ýetýär, basym rahat günäni äpberip bilýär. Ogrynça günä etmeden ýadaýa-da. Gyz oglandan, gelinden, jowan oglandan ýa ýanymyza gelmeden utanyp, ogrynça telefon urup, Ahunjan şu ogrynça günä etip ýadadym, gajydym, bizar boldum diýip aýdýa. Ýogsa hamana bir jowanlyk daşyndan pikir edeňde ogrynça bir adam günä edýän bolsa, näme diýip ýadamaly? Hamana aýdýan-ha. O bir jowan oglan ogrynça günä edip-ä, ogrynça nebsine keýp bolýa diýjek-dä. Ýogsa önçäk başlanda şu günäni şeýdip başlaýa. Heý, hiç kim bilenak diýýä. Aý, Hudaý-da kerimdir diýýä. Özi ogrynça günä etýä-de, oň özi lezzetini heýwanlyk nebsi bar-da adamyň dargatmalydan, imany ýatdan çykarmalydan bir adamyň nebsi bar-da, Oňam şony hoş edip, şony hoş edip barýarka, hamana, Eý, men ogrynça günä etmän, hiç kim-de bilenak diýýär-de, emme bir aý, iki aý, üç aý geçiberse, şo günä şoň wujudyna, ruhuna batýar-da. Oňam muň ýuwaşlykdan oňam asylyp başlaýar. Oňam muny asylýar, öz-özi asylýar-da şo günä. Ýogsa hamana ölinçä hoş geçirmeli diýjek-dä. Emme türkmen arassalyk, sadalyk wujudynda bolansoň basym batýa, o hem ehsas edýä, e, hamana şu günäge girmäkä bir rahatlygy bardy, şu günäge girmäkä bir aýal dogany, dogany, ene-dädesi bilen gülýädi, o hem öz zenanasy bilen, äri bilen gülüşýädi, indi o aýrylyşyp barýa. Dopba-dogruja gürrüň-dä. Adamy Has-da biz milleti basym ýadatýa. Näme mydam ogryn gezmeli-dä sen. Hamany ogryn gezmese-de, ýok men ýüzün ýyrtýa aşkara etse-de. Hamana günäni ýüze çykaryp aşgara etse-de, şoň ýüreginde düwün bolup, ýymryk-ýanyk bolup asylyp dur-da şol adamyň ýüreginden. Özi içinden imany bilýär-da şoň gezip ýörşi ugur däl-da. Bir iman damary şony göberenak-da. Iman nury asylyp dur-da şoň gapdalyndan. Ýagny şoň özi eý jemaat, ýagny şoň özi bir ulkan keramat ha şu. Meň bir dostum bardy, Allah rahmet etsin bir öwliýa adamdy. Ýagny eneden dünýä gelende oňa ulamalar weliýül weladet diýýärler. Dünýä gelende öwliýa bolup gelenlerdendi bende, Abdulkadyr Geýlany ýaly. O bende bir gün bir maarif, ulum aýdyp durdy. Gowy dikkat ediň inşallah hemmäňiz düşünersiňiz. Ol aýdypdy, iki tüýsli keramat bardyr diýipdi. Iki tüýsli keramat bar diýerdi. Bir keramat bar, keramaty kewni. Ol hamana ozal Garahun işanda, Hakberdi ahun işanda, Ýa beýleki pirlerde, öwlüýalarda eşidilýär-de falan keramat bolupdyr diýip, o keramaty kowny bir topar öwlüýalarda bolýar. Ol keramat bu zamanda az tapylýar ýa ýoga golaý bolup barýar diýerdi. Näme diýip, lukmala gatyşansoň, haram lukma, halal lukma gatyşansoň. Oňam oňuň sadakasy haram lukma iýipdir, oňuň sadakasyna barylýar. O jüre keramat ýylbe-ýyl azalyşýar diýerdi. Emme başga bir keramat bar, ol ganymat musulmanda bar diýerdi. O näme keramat? Ol şu keramaty. Oňa keramaty wujdany diýerler. Ol adam öz ýanyndan özi bilýär, öten ýyl men gowutdym, indi öten ýylky ýanak men bolup bilemakşy, öz-özüm Hudaýdan musulman Alyp barýan diýip öz-özi narahat bolýa şu keramat wyždan işi. Ýa men öten ýyl ýa öňki ýyl o jüre Hudaý pygamber tanyp duramak Hudaýa şükür öňküden bolup barşym Hudaýa şükür gowy. Özüniň içiniň ýagdaýyny aýdyp duran bir ýagdaý bar şol keramat wyždany diýerler da şo. Emme bi kyýamy kyýamata çenli bardyr bi ýagdaý bi keramat diýerdi. Hakykat hak gürrüň da şo. Ýagny şuň özi bir keramat, adam bir günä işleň içinde ýa bir Hudaýdan daşlykda gezip be, gülüşip be-ha ýoldaşlary bilen. Şaýat zähmini pahşyna goýan bolsun. Şaýat kellesinde hakyl ýok bolup duran wagty bolsun. Onda-da ýüreginden biraz asylyp dur-da şoň. Iman-da şu asylyp duran, şoň özi bir keramat-da. Näjele keramat şo? Şony Hudaý etmesin. Eger şo-da gapdalyndan asylmasa, Nä men günä etýän, maňa hiç zat bolanak diýýär. Men ýer çekenak, azburnuň yşerenak, hiç zat Hudaýyň azaby inenak, näme meger diýýär, men gowy dişlerde görýän diýýär, näme etýän diýýär, öz-özüni aldaýar, aldaýar. Şo durşuna-da gara ýeriň etegine girýär bir gün, tamam bolýar. Hudaý saklasyn o günden. Eý jemagatlar, eý doganjyklarym! Eý sadala! Eý arassa millet! Eý Allaň bendeleri! Eý Resulullaň ymmaty! Ol iki zatdan äpet iki zatdan bolýar adamyň içinde keramat bolmaýar. Biri näme bolsa gowşaň, biri tekepbürlik. Özüne nämika diýip Ýaşaýan adamyň içinde şu ýak keramat ýok bolaýgan bolýar. Näme diýip, şol tekepbir adam ýel bilen ýaşaýar. Bir boş howa bilen ýaşaýar. Aslynda içinde jaý ýok-da nur girer ýaly. Öz wujudy özüne nämeka diýýär, ýa owadanlygyna, ýa zereňligine, ýa öz tähsilatyna, ýa özüniň puluna, ýa her näme, ýa-da hiç zat ýok ýerinden. Özüne nämeka diýip ýaşap be, Hudaýyň nury dökülip dur-ha. Emme şuň içine girer ýaly asyl nura jaý ýok-da şo bendede. Bir ulamala mysal getirýär-de, o derman-da ulamala ýerine ýetirýär. Hezreti Sa'dide bar bir mysal. Bir küýze gapagy bolsa, küýzäň gapagy bolsa, içi ýelden doly-da küýzäň, şony derýa salsaň, içine suw girermi? Suw girmez. Hä, gapagy bar-da. Şol gapagyny açsaň-da içine suw girmeýär-de küýzäň. Haçan girýär? Içiniň howasy çykmaly, luk-luk-luk-luk edip, oňam içine suw girmeli. Şoň içiniň howasy çykmasa, şo derýaň bol suwy şoň içine girip bilenak-da. Ne içinde howadan doly-da. Nämeka diýip dur özüne. Boş howa-da ýöne. Hiç zatda däl özi. Şony derýaň içine salýaň, börňülläp batan derýaň suwy-ha, küýzäň içine girenak-da. Näme içi howadan doly-da. Boş howa özi. Şol luk-luk edip içiniň howasy çykmasa, şoň içine derýaň suwy girenakda. Allaň nurdy doly dökülip baty. Hudaýyň rahmaty dökülip baty. Emme şi şeýtanlyk sypat bar, tekepbirlik. Men diýe, salamlaşmaly läden, dogry salam almaly läden. Özüne nämika diýe, bah ol adamyň içinden ýaňky keramat tapylmaýada. Hudaý owundan saklasyn. Ine, keramat wyždany, keramet kownyň üstünden çykan gürrüň boldy. Adamyň içinden asylyp, Eý, seň mizenäň boldy, eý, sen bir bolýa-da indi, bir jowanlyk bar, ýa bir adam 17 ýaş bar, 16 ýaş bar, ýa bir ýalňyşlyk bar, boldy-da mizenäň diýip duran bir ýagdaý, şo keramat-da şo. Şo keramat içiňe girse, şony goýberme, utarsyň. Eý, doganjygym, goýberme, utarsyň. Şony Allah saňa nygmat edip berip dur. Şu asmanlardan seň gursagyňa nur edip zyňyp dur-da şony. Şoň özi ulukan nygmat-da. Aýdyp otyryn, ady näme şoň? Keramat şo. Hudaý saňa sylag edip, lutf edip, al bendäm seňki şi diýip berýär-de. Hudaý saklasyn, şo gadyr günä edip-de, ýene-de şu keramat içinde bolmasa, o zol ýaňky bernama bilen gitýär-de. Günä edip dur, düşünenak, gulak asanak, Tamam doňup bolup bu ýere girmese başga çäresi ýok. Oňa Hudaý bir çäre berämasa.